Yine. Ini başladı zaten. 1, 2, 3. The cold wind is blowing and the streets are getting dark. I'm writing you a letter and I don't know where to start. The bells will be ringing St. John the Divine. I get a little lonely every year around this time. The music plays all night in Little Italy. The lights will be going up the whole Rockefeller tree. People window shopping on Fifth Avenue. All I want for Christmas is you. I've gotta know. Selam Batıra. Selam. Tabii noktayı nazar tepki teşvikine hoş gördük. Sağ olun. Bu bizim ekskluzivni noktayı nazar tepki teşvikimiz var. Sebebi ilkinci sefer audio değil, şu vakti video tepki teşviki bonyanlığı için bizim için ilkinci tecrübelerin bir hatap yapabiliriz. Batırağım ilk bilen köp sağ olun, vaktinizi ayırıp işinizin arasından bizimle tepki teşvik etmene razıçılık bildireniz için. Sağ olun. Ondan böyle vakti yitirmeyen göre tepki teşvike başladı. Birinci sorumuz böyle şeyle olur. Sohbetimizi özünüz hakkında bir kelam bilen başlaydık. Ya, Beyik Maltumurlu yaxşı söz başlama men bilen diye. Şoň üçin ilki bilen sizin bölümün nähirä sual beresine gelse, şoň bilen başlaýaly. Tamam üçin nähilek soraw bilen köplenjä neme diýerler. Nähileki bir autobiografiýa bilen tanıştyraýan diýerler. Eger şol ýerlikde bolsa şoň bilen başlaýarmy? Elbette. Bolýar. Men 1978-nji ýylyň 26-njy iýununda Marw vilayatynyň Murawalet raýonunyň Çäştepe owasynda dünýä indim. Ondan soň şol etramyzdaky 19-njy hem 29-njy dünýäwi orta okuw mekdebini tamamlap, soň Aşgabatdyň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Teatr Kino Fakultetiniň drama we kino aktyor diýen bölümine okuw geldim. Maşgalaly 4 çağam var, 2 tane oğlum, 2 tane gaýrym var. Maşgalam Suray teatrda men bilen bilişliýär. Her wagtda bile şu ýurdumyzyň bir agraýly baş drama teatrynda artist wigitine işleýär. Kakam demir ýolçy, ejem öý hojalykçy, jylymyň inlemim. Herti öz başyna öýlü işikli, olaňam saýla baran kärler var. Şeýdip inha sunwatda bir rahmet çekýär. Öyleme. Sağ olun. Ne ikinci sorumuz şeyler. Haýsy başaranyňyz üstünlüğün sirrini açmaga ýardam etdi? Gaty dogrusu walli paraýa diýen sebäbi şol orta okuwuny okap ýörkak, mektepde okap ýörkak Türkmeniň söýgü şahyry var. Atajan Alege Bifti. Men poeziýada halypam. Onuň ýanyna gatnardym. Ol biri mektepde de okuýardy. Ondan Atajan ağam goşgularynyň täsiri, goşgularynyň suratlandyrylşy, goşgulardaky ýa-ni obraz, kän zatlary aýdyp berýär okuyucu hökümine ten şoňa düşünýärde şonu men ýyly de aýdyp beredim gelýärdi. Şo maksat ýüregimde okuyan döwrüm galypdy da, ondan geýe çekip şol institutda drama urundan, aktyorçylyk urundan okuwumy tamamlap, okap berim döwrümden şo pikirler kalbyma dolýardy. Ondan onu nähileki aýtmak şertlerini öwrenmek gerek boldy. Olam näme? Hem okuwum dowamyna hem işe başlaňdan soň işiň tejribesi etatynda amal aşýar ekeni. Şoň üçin şol ury ýanky çeper okuýuş ury özümde adaçylan bar bolsa şo başarlygy östürmäge ymtyldym. Diýjek bolýanda şol bol budamada şoň üstünde budamada ymtylmak
Mudamada üstünlüğe yetecek boldun, kämilde yetecek boldun, şoň pikir bilen bolmaly, gaýtalap, o neme türgünleşip geçmeli, bizde repetisiýa diýil ýa. Şoň üçin mudama türgünleşip geçmek üçin ne bilen aktörlüň, grimatörlüň, şol ýaly aýnalar bardyr. Bäri gelip aktörler öz dilleriniň üstünde arasda gurlar ýaly, ýüzleriniň mimikalarynyň, hereketleriniň üstünde özüni dinläp, ýeki özü bilen guruluşyp sahnada ýaly öz neme mektebi içki kuhnyasy bar, şertler bar. Şoň üçin ha görýän bolsaňyz şol aýnalar birden köplenç görülenni bir aýna ilkinji nowatda teatryň artistlarynyň ina aktörlüň bilen geýän sahnada ulanýan eşiklerimiz, eň eşiklerimiz şuýda şu bilen ýünite taýýarlyk görýän otomobil. Şoň üçin aýtjak bolýanlarym ýanky ýaraky dogrudan o zatlary köprek gaýtalatan, köprek mudama türgünleşip geçip repetisiýa geçden. Şonu şowluklar ýaran bolýar eken dörejülik işlerine. Bir de şeýle öwretdiler. Bu häzir wagtda da biziň molumdan bilen, halifalardan bilen, kärdeşlerim bilen şo pikir bilen işleýärler. Şoň üçin şowly eserler, şowly proýektler ýürüşýär diýip düşünýäs. Doğru. Dowam etsek, işleyen proyektleriniz nähili başlady? Teklipden ýüze çykdym ýa-da çağalyk arzumy de. Proyekt diýilende esasen şu artistligem bolup biler, radioda işlemegen bolup biler. Onu durmuşum ýollar men şu ýere aktiv diýsem boljak ýönekman biraz ýap bolanlar. Belki sebäbi şol ýanky arzu höwese ol ýüregiň tünje ýerine şineläpçi durumlarym kadýan. Haçanna käbir zatlar sebäp bolanda, maslahatlar sebäp bolanda, okuw sebäp bolanda, ýa bir öňden özüň şol artist bilen, şol rejissor bilen, şol halipa ýazgy bilen, şahyr bilen duşaýdym diýilen ýarak arzuwlaryň amala aşmagy, ýa şol ýarak adamlaryň dogry maslahaty, şol häp ýüregiň tünje ýerine şineläp çykyp duranja arzuwmy, höwesini, umydyny gelecekki meýilnamalaryny östürüp goýbermäge gatly iteri berýär. Şoň üçin biziň şol okan uğrumyzda da molumlaryň ahlaki çyndan senden bir ýyly güne tomoşaçylara, teatra gerekli hünärmen edip ýetişdirmäge bolan ahlaklary, soňra durmuş ýollarynda bir näçe rejissorlaryň, bir näçe halipalaryň gabat gelmegi şol arzuwlaryny gündüzüp ötürmäge ýol açýar diýip düşünýär. Ol elbetde şoň üçin näme şol ýanky bir dörejülik adamlary umuman şahyr bolsun, turatkeş bolsun şol aýdylýar, ama göýlükde bolmaly, mudama adaty adamlaryň görýän zatlaryndan käbir zatlary sunuwat hökümine görmeli, renkli görmeli diýilen ýaly düşünjeler bardyr. Şolum onsoň ýanky ýalaky höwesleňi esem oýdamlaryň şol zatlaryň ilham berýär, terbiýe berýär diýip düşünýär. Doğru aýdýar. Sizin bilen ulaşýaryn sebäbi şu üstüne ýetmek üçin esasatlaryň biri motivasiýa diýilýär, bir terbiýe berip biljek, ýa-da ruhlandyryp biljek bir adamyň bolmasy şu proýektleriň başlanmagyny täýär bolup bilýär. Näme ýaş wagtyňyzdan şeýle aratorskilik sesiňiz bardymy? O şonu şu sowal käwat berýärler, sebäbi aýdamda ýanky hökman suratda ýanky doglanyndaky sesiňi şoň bilen oňmy desseň, şoň bilen gaýyl bolup ýörsem onda ýanky sunuwat işlerlerinde teatrda, aýdaly teatrda sahnaň töründen ýa sahnaň ýerinden insoňky hatarda oturan tomoşçulara şol sesiň bilen ýetirjek bolsaň, obrazyň bilen sesiňi aýdýan zadyň ýetirjek bolsaň, onu şol dogranyndaky sesiň bilen oňy desem, ol şol netijen ondan alyp bolmaýar. Şoň üçin ýanky 4-5 ýyl okuwyň dowamında we madama da her wagtym şol öz sesiň odanlygy üçin, öz sesiň aýdýan zatlaryň ýürekden çykmagy üçin, dilin arasda bolmagy üçin, özüniň bir türgünleşdiriji ýanky näme diýilýär, bir şertleri bolýar, trening bolýar. Şol esasynda türgünleşdim, onu ýanky sesiň odanlaşmagyna, dilin özleşmegine mysal üçin bizde şol hökman suratda
yanıltmaçlary köp ýatdan bilsen hem köp ýatdan bilsen ýat geçdiğinde peýda aldy. Hem-de şol wagtyň özünde aýtmasy kyn bolan sözler birden geleýän ýagdaýynda da şonu ýalňyşman bilmän dogry aýtmaga kän şol dilin ýenjilmegine kömek berýär. Şonuň üçin edil şol dilin ýenjilmegi üçin hem tesin gowy arasda çykmagy üçin hem dur çykmagy üçin hem zerur bolan ýankylaky türgünleşdiriji maşyklar ýok. Doğru. Şol maşyklarym kämillige ýetirýär. Indi bir soru berdim siz şu yanıltmaçlardan bir kısancağını ýatdan bilýän bolsaň paýlaşyp bilersiňiz? Belki sebäbi istenlik ýagdaýda da ol bir okuň dowamynda, eýramynyň synagyň dowamynda ýankylaky aýtmasy kynrak bolan ýanyltmaçlarym duşýar. Şonuň üçin häzir men çala berjegem bolýar. Neme? Ana birden sonra verilse görýän kynçylyk şondan barda. İlerden gelýän bir topor tokkullar şu ýerde bir topor tokkullaşdyryrum, tokkullaşaýmyl bir topor tokkullaşmadyryrum, bir topor tokkullaşaýmyl. O tejen bu tejen küncülje tejen küncüdü çütöje bitenje tejen. O tejen bu tejen küncülje tejen küncüdü çütöje bitenje tejen. Onu esasy maksat şartam aýtmaly. Ýöni düýp maksat on şart aýtmakdan näle sözleri dogry ýenjip aýtmakdan bar. Onuň ýankyal sözleri ýenjip dogry aýtmaga oturgunlaşyp geçdim. Onuň on nemesini tiýildigini ýanky depgini şartlandyryp bermeli. Doğru. Eğer şu yerde ruhsat bersen, benim bir kısa İngilizce bilýän ýanyltmaçlardan, şolardan şeylerak Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled peppers Peter Piper picked? Yine biri, if many men knew what many men know, if many men went where many men go, if many men did what many men do, the world would be better, I think so, don't you? Şeylerak burada, yani soňky aýdan ýende bir 5-10 tane bilýän, ýene ol soňrak neme diýip bilersiz? Aslında türkmençede optik ýanyltmaç. Şeylerak manysy hawa. Sizden söyleme, Türkmençe men bilmeýän ýanyltmaçlar üçin aýtdyňyz. O tek kän biziň türkmen halkymyzyň baý dörejek mirasy bar. Onu näçe öwrenip bermeli. Ýöne şol wagtyň özünde bir dil bilen bir adam, iki dil bilen iki adam diýilen söz bar. Siziň hem ýankydan ingilis diline ýanyltmaçyňyz gaty bir üçin täsiri boldy. Doğru. Indi dewam edelim. Batragan. Siz ve ýazgy ugruna meşgullanmak üçin näme zatlar berur we näme öňsermeli? Belli bir benim pikirimçe şol belli bir ýagdaýda hökman suratda ýanky tejribe we oňa ýankylaky türgünleşikler köp berur bolýar. Ýöne bir adajygam bolsa, adajyk mukdarda da bolsa Allah'ın doğuştan Allah'ın amma o bermeli berur hata edilýär. Gerekli ýa. Düşünüp. Ordan galanny Allah'ın beren birçe üç talantyny kämilleşdirmek ol dörejil adamyň özüne bagly hata edilýär. Doğru aýdýar. Indi siz ton arkaly dinleýijä bir habar ýolap bolarmy? Umman bir şu artistlik sunuwatynyň dünýäsinde şeýle bir öwredilen zat bar. Haçanda aktyor aýdýan zatyny sahna bolsun, radio ýaly bolsun, kameram öňe bolsun, aýdýan zatyny ýürekden aýdanna. Şoň sesini eşiteti gelýän adamyň näme düşünür yüregine jump bolýar we şo habar şol ses şoňa eşitilýär. Pes eşitilýär, ýöne eşitilýär. Şol kararlykda biziň gözümizde görünmeýän, düşünülip bolmaýan bir näçe şöklü energiýa bolup bilýär. Aktyor çyndan aýtsa, çaraja pişirdak geplerinde ilki tomaşçylary eşitdirip bolmak mümkinçiligi bar. Ýöne onun çyndan ýürekden aýtmak berur hata edilýär. Şol kararlykda şonda ýanky aktyorun keşfem gerek eden ýerine düşýänligi bilen bagly bolmagy mümkin hata edilýär. Ýöne özüm men hiç wagtam gyýgyryp emosionalny goşukoman ýa gyýgyryp zerur bolsa monologyň içinde ol zerur bolsa edip bolar. Ýöne gyýgyrmaly däl monologum tekstlerim gyýgyrmak hökman däl bolan goşularyň gyýgyryp aşy eşitdirjek bolup
aytmak Terbaşygy bolup. şoň tarapdar dälme. O şol Eşçi çyndan aýdyp adam, bilsem ha. o eşçi adam çyndan ýürekden aýtsam ol eşdiýär. Bir va anlardan berilen bir kurs oldu. Yani şuurlar bir gol meten olanma. Yani Miras radyosunda Bahatır Çağrı'yı programı. Ama bizim köyde artistlerimiz Matumu'nun atboşlarını kendi okanlar var, deriyenler de yani her şey bir kuplette olmadı innikide özüm artistlikçi okuyanlığını duyduruyorlar. Bir gol meten olan Bahatır Çağrı'yı sonu eden öğü Hudaý beren şonu. Okanlı hemmat bir yer asırlılık bilen hiç öğüdünün men şonu okuyan nipten öğüdünün öğüdüğüne teviyetin öğüdüğüne söyleyip eştiriyen yer olup gidiyorlar. Şonu yer olmakluk berilenlik var. Düşünükley. Aha, adamların işinde okuğuna ya bäsleşik yarışlarda kıyınçılık çekmelerine, şolsuzluğa uçuramalarına ya da başlap soňlanman galmagyna, bir işlerden başlanıp soňlanman galmagyna näme sebäp bolýar? Şeýle diýiplerini ýaltyryp, ol birinji elbetde Ve de ondan yine şoň bir näçe sebäpler bar diýip ýanky şu hadiseni şol adamyň pikirlerini, duýgularyny, düşünjelerini öwrenip gelen alymdan yargılarına internetin üstünden, metodun üstünden tersalyan yaşalar arasında deňeşdirip koýan bolýan ilkinji nowatda ýanky hökman turatda anamyň güýçli bolup maksadyň okunly bolmak babatda hata edilýär. Şo boýunça ýanky söhbetdeşligimiň başynda aýtdyňyz. Belki şol aýdan sözüňiz şuna jogap bolmagy mümkin. Islenlik adamyň güýç guwaty şol bütün şäheriň adamlarynyň näme güýç guwatyna, guwatlyk energiýasini öçürilmäge bolan güýji bar, hata guwaty bar, hata edilýär diýilýär. Şoň aňartynda da şol ýanky maksady okunlygyň we anamyň iň esasy anamyň güýçlüligi, anamyň güýçlü bolsa ýaltyryga maýerlýär. Anamyň güýçlü bolsa teň maksadynyň okunly bolýar. Kerim Aşşazylyň sözü bar ekeni, atamyň durmuş hakda aýtmady zatlar atly kitabyna terjime eden Rahmet Gaýjak hawa. Şonu aýdýar. Seýlemi? Aýkaty bolandyr onu. Eýäri bilinen dörejilik adam hökmünde rahmete hormatyma guly. Şonu şoň aýdýan sözü bar ekeni. Şowsuzluk diýär. Şowsuzluk sen işlem şowlap gitmek üçin sen öňünde döreýän garşydaşlyk diýär. Şowsuzluga duşdum, şowsuzluga uçradym. Onu men şowsuzluga uçradym diýip şoň bilen kaýl bolmalylar. İşlem şow almak üçin, üstünlüge ýetmek üçin şowsuzluk sen öňüne çykyp täsir berýär diýär. Şol realyky hata edilýär. Olar şo durmuşyň hem aşa köp okup bilenliginiň sebäbi boýunça netije çykaryp şo sözler aýdýar. Şoň üçin bilen şol realyk pikirde hata edýär. Doğru aýdýar. Gönü indika geçsek, iň gowurýan sözüňiz. Iň gowurýan sözüme nesip bolsa, nesip bolsa, bähit bolsun diýen ýaly. Şükür daýa diýen ýaly. Hem de da hawa nesipligin bir diýip aýdylýar. Oy. Aha, nahar pişirip bilýäňizmi? Iň gowy aşpezler erkekler diýip bilýänligi üçin Nahar pişirýäs käwat olam haçanna ýanky. Men maşallam söhbetdeşligimiň başynda aýdypdym. Haçanna kiminiň işimiz bir wagtda köplen çykabat diýär. Ýöne ol şol işde bolan ýagdaýynda, ondan men öýde bolan ýagdaýynda onuň çağalary hökman turatda naharlamak üçin pişirmeli bolýar. Toy bayramçılıklarda, yenelerde, Toy bayramçılıklarda pişirip bilýän halypalarymyz bar. Men olara gözüm gidiýär. Ýöne entek ona bir edil sebäp bolanok we entek ona o garanyň başyna baryp görüm ýok. Şeýle bir taam pişirýän artistlerimiz bar. Nuru Allaýberdiýew belli artistimiz, ondan Çağrı Berdiýew bar, belli artistimiz. Muhammed Bekiýew, Çağrı Berdiýew artistlerimiz, men oğlumlaryň biri bardy.
hükümetden halk artistı Sari İşan Uluyup şoň pişirýän taamlaryny ip doýup bolmady. Öyle. Yani olar şol diňe bir beýaşat tan adamlar düşünýärler elbetde giden köpüň märekem naharlaryna çyk bilmäge şolun şonýarky kuýuby artykmaş taraplar bardy. Doğru. Yine havan hiç bolman ýagdaýlarda aşpezlik hukman hemme adama da gerek ve ahir soňy öwrenilse hiç kemey ýok. Hadýanyna onuň ýan hem bir restoranlarda Türk umman dünýä belli restoranlarda da iň aşpezlik kim diýse erkek diýerler de has gowuşyp bilýärler şolar diýip statistika bolsa Şeyler şolar ata edilýär. Hawa ve öwrenseler dinanlardan has öktürek bolup biljeğine suud edipdirler. Şeyler makalalarda okanda şeyler duş geldi benim oho diýip şimdi. Doğru. Ay netip bolsa näme bir netip bolun bolsa inşallah bir taşan başynda duşar. Ama şonda men bir şey berýän. Netip bolsa inşallah onlara ýetdi. Aha. İriymiş, ne azıcık filosofiki, bir filosofiya sorumundan beresim gelýär. İriymiş bolsadyňyz, haýsy nygmaty saýlardynız we näme üçin? İýen nada nygmatlarymyzdan haýsy birim bolsa birini özüňiz, meselem ruhuňyz diýeli, öz şahsiýetiniz şoňa geçmeli bolsa diýip, haýsy nada nygmat bolup hyzmat ederdiňiz we näme üçin? Görýärmi şu tätiň sowal. Bu hakda dogusy bir onun için aýratyn ullukan pikirlenmem ýörmändir. Ýöne onu dogrusu onun için ul pikirlenip jogap bermelem dämkä diýen. Debäbi biziň umumyň günner halklarynyň hem musulman halkynyň hem töýbi hemme iýmişem töýýär. Ýöne şeýlerde bolsa olar şol Kurman has artykmaç dağıtly iýmiş hökümini kabul edýär. Şoň üçin şolary ýalakyp bolsam onu bolup bilmem mümkin. Tüöleme. Men pikir etdim siz çörek yani hemme halkyňa geregi bolan çörek taýlartyrym kadip emma hurma şeýle pikir edýän bolýar. Orada bayramında da iň bir arzyly nygmat hökmüne ve şeker yani kolesterol, holesterin. Şol adalcan şekerin, balın, iskustyny şekerin ýerini tutup biljek derejede öňkü yani döwürlerden bäri ulanyp gelýän üçin ve hormatlanyp ähli süýjülüğünü giderip biljek derejede süýjü bolanyň üçin iki görünüşi bardyr. Has gara görünüşi hem sary görünüşi ve hem adamlar tarapyndan gaty süýülýän bir nadanlyk. Ondan şokolada edip bolýardyk ýa-ni. Arada Arapların ilçhanasından bir de mihmançılar gelenlerine şeyle ne dipdirler hurmadan näçe görüşleri var ve istediğini alıp gidip bolýar. Her hil görüşleri var. İçinin hoğdu görüşü, maňyzly görüşü. Fantan aktırttılar, hoğdu yani hurmanı eridipdirler, goýup baraya edipdirler ve şondan fantan akylýan. Hurmanın ödüne ilk alýar, onun şokoladyny batyryp onu da ağzyndan süýjüjek gelen okolyn gaty itköşüp onu bal aýratyn başga bir ona başga priprava goşýarlarmy gaty ütköşüp edýän ekenler. Ay Araplaryň esas geçirýän täjirçilik hurma bolmasaň belki şolardan hasan özgörendir diýip pikir edýär we söz ýokdy. Her görüşü şeýresiz, maňyzly istenen saýlap beýärdir. Netip bolsa bir aýagyny şu taraplary çekdi, bir akgaýdar kan. Belki nezip bolsa. Netip bolsa inşallah. Soňra aýdym aýdýaňyzmy? Artistlik käriňizde tejribeňiz boldymy? Aýdym aýtmaly bolan ýerleriniz meselem. Aýdym aýtmaly bolan ýerler boldy ýöne şol kuýuby özümde artykmaş görüp bilmeýän, hinglenýän ýöne hinglenmek bilen artistlaryň içinde şeýle goýaýdýan orunlar gyýlar bar. Ondan şolar göreňde hökman turatda şo taýda şol hinglenmeli bolanma onu hinglenmeli bolýar. Ýöne şol derur bolman şoňa derek şol aýdym sesiýaly hökümine gitse onu yani goýdy bilýän aýdymçylary ýady getirip tomoşlary getirildi. Dogry hata edilýär, köpler sürüşdi, oýun goýanna sen hemme wagt gidip barýar. O sen aýdymy öwrenmeli. Emma şol aýdymy sesiýaly bilýän, ýürüýte aýdy bilýän artist bolsa ýa aýdymçy bolsa, şoň şahap, şoň sesini goýýarlar da şoň bilen tomoşlary getirilýär. Hatta özüňiz erteli taýarlap oturan wagtyňyz ýa boş wagtyňyz hingledip, taýdip
onunla hinglenli. Ya hem adamım Ay hinglenli o adam. adı doğru. Madem. Şeyle instrument çalıp bilen mi? Saz instrumentine? Dutar sağduran çalyan, yönü bizim Türkmen halkımızın katı şeyle bir çalması kıyın bolon. Ona öğren ezberlik, zerurluk bolon, talant zerur bolon, zerurçuluğun hükman hurutda talantın bolmalı, ezberliğin bolmalı, işin bolmalı, sağlarımız var. O sağlar çalmak için şol uğru birinciden berilen bolmalı, o zaman ikinciden hem yıkkan etmeli. Yönü haçanla artist için sahnada zerur bolon, perdeler basıp dutardan ses alıp kapı etmeli orada olur yalık yağdaydan tomasçuları pınlanları bilmeyen hem de orada kuyumuz biraz yok der. Doğru, söyleme. Hava hem bir zaten belli bir derecede yığınap, adam pakir hem bir taraftan funksionalini bolmalı değil, yani nurvatlı, şvedski bıçaklar var ya her yerden çıkmıştır. Adam pakiren şolar yani hem bir taraftan adıcıgan morsa alıp baştan geçirip bilme derecesi hatta bolmalı fikir ediyen. Şolam adamın tecrübesini, ustatlığını, beylik adamlardan sayılanma şertini dörediyen kalip fikir ediyen. Katı doğru yani. Şundan iyi devam etsek. Eğer yeni bir filosofik soru geliyor. Eğer tutuş dünya sizi dinleyen olsa, koyuşu 1 minut bolsun. Eğer 1 minutlap tutuş dünya sizi dinleyen olsa, aratırlık sesinizden peydalanıp, yurda aytmak isteyen, yani tutuş dünya aytmak isteyen habarınız ne olurdu? Mehriban eneler gorarin birek bilen dost olmalıyım diyen sözlerden aydardım deyip krediyen. Yani birek bilen dostlarına katnaşık olsa, dost olmalıysa onu şu yerde ağdı verilen var, ağdı bire tanrı verdi ya. Ondan sonra hemmeti bütün dünyanın isleri ve hemme adamların isleri dost olmalıyım, birek bilen meherli katnaşık katılmak bir şeyler krediyen. Tekfirli, dinleyicilerden alan en tesirli tesviriniz. Şu anda içinde radyo gitmişik olsun ya da sahne oyunu olsun yanınıza gelip ya da telefon üstübilen size bir gözünüzde yaş aylayıcı derecede bir tesirli. Bir mehriban ene can etti. Ol miren yaşayıcılığını bilemok, yaşına kesitlep bolunok yönü yaşının ulluğu bilir ya. 60'tan geçen dayda yani durmuşun yankı kâvır prototlarını, ağırrak prototlarını, çöktürrak prototlarını görün, inemin diye, damağı doğrup gitmeye. Oldun ya, şöyle yankı sağ ortuna etmek için, Tanrı yalkarına etmek için can edipler. Ondan sonra beğencine, siz memnunlen kuruluşyağınız, men siz bilen şu atın özünde, öz sesinizi men özüm dinleyip durup telefonla deyip, bu son yanlarına ayttı da, ondan sonra yağışı dilekler etti, ol enelen yağışı dilelinden, olun hoş sözünden başka adamı ondan başka baha gerek gelmekleri düşünen, onu da ayrıca son orta adamlar sonra öğrenişin molya. Şol men aktörün ömrü, son orta adamın ömrü şu 2 tane şey, el çarpılayan o 2'nin arasında bir meher var. Sonra ama artist sonra neme oluyor da. Şonu izleyen. Şonu yani son hoş sıraysa, alkış aysa, enelerin alkışı bilen nehilek belirli derecelere yeten şahsiyetlerimiz var artık halkımızda. Üstünlüklere yeten adamlarımız var. Şonun için ama olan alkış sözleri size de yar olup dursun. Yani içinde bir enelen bizim tomasçularımızın şu sizin ediyen yürücülük söküvetlerimizin muştokluğu kök olsun şunu arzu ediyen. Olurum size da ama yağış fikirlerini ayıp durmağı arzu ediyen. İyi ki aydan dersin. Sağ olun hoş sözleriniz için. İndi sizin her aklınıza gelen ilk gelen hoşluğunuzu bizimle paylaşıp dile getirdiler misiniz? Şu soru verecek. Türkmenistan'ın halk yazısı şahir Atabayev'in köp koşullarını yaptığını öğrenmeye umtulayan birbirinden bu koşullar
Atacan Anneverdi Türkmen'in söýgül şahyry, Nowatullah Recep Türkmen'in söýgül şahyry, Ruwan Nazar Geriyev ýaly, Halil Kuliýew ýaly şahyrlaryň goşuşlaryny kynlyk bilen özüňe zor salyp ýa tutjagym bolmalym däl, olary bir düşünip ýaşatyp okusan